Altynjy mowzuk, Ussady muhterem Hajy Abdurrahman ahun, Tegin ahun Tagsyr Tanaň jawabiýesinden we mowzugymyz-da jynaza namazdan soňra dua etmeklik ýa Kuran okamaklyk hakynda. Musulman doganym hemçinaniki köp musulman doganlarymyzyň habary bar, Ussady muhterem Hajy Abdurrahman ahun, Tegin ahun Tagsyr Tana bi penjüme mehri şil hezar size newedi hefte Ýaňky Garabulakda ahunçylykda bir hewere bir gaty suratynda özüni kabul etmeýän adamlaň hakynda ajy-ajy kepler aýdypda, muny külli jahany islam fezaýy mejazyda muny ýaýradyp we gynansakda köp adamlaň ýürekleriniň agyrmaklygyna sebäp boldy. We şu taýdanki tagsyr şu gürrüňinde özünden başgalara başga bir lakaplar bilen hitap etýär. We özüni çyn Henefi bilýär. Henefi mezhebe paýbent bilýär. Şo taýdan biz bir süri soraglary şu ussadyň özünden we şo bilen hemfekir bolup beren ulamalaryndan we hasdan has şoň şägirtlerinden we şoňa meňzeş barahym zatlary soramaly bolduk. Ta ki bize wagan hakykat belli bolsun ussady muhterem çyndan Henefi mezhebe paýbentligi ýa paýbent däligi. Onsoň inşallah indi ýuwaş-ýuwaşdan şo gürrüňlere gireýli. Elbetde, owal başdan ussady muhteremiň şu özüni kabul etmeýän jemaatlaryň hakynda bir aýtýan gürrüňlerine gulak asyň, ta meniň şu ussady muhtereme jogap bermekligimiň çyndan gerekliligi siz-de şony aňlap-da barahym siz-de şony tassyk eder ýalak. Ahun aga şo bir bölek gürrüňi ki ussady muhterem özüni kabul etmeýän adamlaryň hakynda aýdypdyr, şo gürrüňleri bir goýup ber. Mutasyfana şo zat bilmeýän adamlar-da gaty şu mantagada cesur bolup mantagada gezýärler. Şolaryň şu mantagada seýr edip, şu mantagadan ýol alýany eý millet siziň nadanlygyňyzdan, siziň düşümsizligiňizden, siziň näpähimligiňizden. Näme bu gürrüň? Hany biziň öňki ahullymyz aýtmadylar zatlary? Öňki ýol näde bi? Bize Hanefi mezhep bolar, Mäturidit ygtykat bolar diýip-de şolary kowsaňyz bolmaýan ilatyňyzdan. Olar muzdur, ejnebileriň bir hammallary, pul üçin dinini satdylar, pul üçin özüni satdylar, pul üçin mezhebini satdylar. Şeýdip gelipsiň diniňizi elden aljak bolup ýörler. Hany siziň gaýratyňyz? Bes onuň üçin şol agyda biziň aralarymyzda ýaýrady. Ejanyplardan el girdi biziň bi bäşöýli türkmeniň arasyna. Munuň başyny dargatjak bolup, munuň mezhebini elden aljak bolup, bulary digerguni etjek bolup kän ejnebilerden sermaýaguzary bolýar. Onuň üçin, eý görä habardar boluň. Hany biziň öňki ahullymyz aýtmadylar zatlary? Öňki ýol näde bi? Bize Hanefi mezhep bolar, Mäturidit ygtykat bolar diýip-de şolary kowsaňyz bolmaýan ilatyňyzdan. Ine-lekem ussady muhteremiň aýtýan gürrüňleri. Indi uly bütin Türkmensähranyň adamlaryna eý millet siziň nadanlygyňyzdan, siziň düşümsizligiňizden, siziň napähmligiňizden diýip aýtýar. Ol indi millet özi ussady muhterem bu aýtýan kepiniň hakynda özleri gyzawat eder we elhamdülillah köp adamlar hem şuň hakynda gyzawat edigli. Emma özünden başga jamaaty, öz jamaatyndan başga jamaaty, özüniň kabul etmeýän jamaatlaryndan başga bir jamaaty ussady muhteremiň ýaňky gürrüňde aýtşy ýalak muzdur diýip hitap etmekligi. Ýagny şu döwletiň adamsy, döwletiň goýan adamsy diýip hitap etmekligi. Ýa ejnebileriň hammaly diýip aýtmaklygy. Ejnebilerden menzur bir Arabystano, Pakistano, Hindistan o töwerekden okyp gelip, Türkmen sährada bäşöýli türkmeniň öýüniň dinini, mezhebini aljak bolup beren diýip barahym märefi etmeklik. Ýa Hudaý saklasyn özünden başgalary dinini pula satan, mezhebini pula satan, Özüni barahym pula satan diýip, şu suratynda barahym başdaky adamlara märifi etmeklik, musulman dogan bu zatlar hiç bir musulmanyň göteripde barahym kepläp, keplemäni durup başarjak kepler däl. Şo taýdan, ýagny bizde dogrusy mundan owalda ussady muhteremiň biziň öz hakymyzda, biziň jamaatymyzyň hakynda we biz elhamdülillah hem Türkmen sährada okýan. we hem barahym biz Horasan tarapda, Belüçistan tarapda, Pakistan tarapda biz şo tarzda okyp gelen we şoň hakynda özleri zenan oglan uşaklary kep edip film bejeren bula, gürrüň beren bula, şunuň aýtýan adamlary dogruja biz başga bir adamlara bir şikep aýdanak. Şo taýda musulman dogan bizde öz şahsyýetymyzdan defa etmeden çürim. Çünki bizde jamada din diýip ýaris, diýanat diýip ýaris. We alyp barýan tertibimizi Hanefi mezhebe görä görýäs. Şo taýda musulman dogan şi ustady muhterem biz jogap bermekçi bolduk. We ustady muhteremden jogap hem islemeli bolduk. Näme jogap islemeli? Inälekem indi ýene bir bölek gürrüň gulak asaýly. Çon ulakan bir husniki arada bar, şu Türkmenistanda bir belli bir iki sany hüjre bar ulakarrak. Şu mezhep gerekýä diýip duran hüjreler bar. Olardan başga şu tamam şu bölek-böleklik iki türkmen sährada bar. Ol Seýfiýe musulman doganlarymyz bolsun, ol Ýarmät ahun tagsyryň Marahym şägirtleri bolsun, ol hormatly ussat Abdyrahman ahun Teňli ahun tagsyr tanyň şägirtleri bolsun, ol şoňa meňzeş ahun Jelal kanyň şägirtleri bolsun. O şoňa meňzeş ýa biz tebligiler bar ahun tebligileň ulamalary, tebligi jemaat bolsun. Şo şular iki bara hem şu mantagada şi bir palança jemaat bolup oňuşman biz gezip ýäs, biziň hemmejigimiziň arasynda bir hosunma, o-da näme, ki biz hemmejigimiz Hanefi mezhep diýip özümiz aýtýas. We biz galben özümizi Hanefi mezhep bilýäs, Hanefi mezhebe görä bolmaly diýip bilýäs. Şo taýdan şu bir weçe muşterek biziň agzybirlige ýetmekligimiz. We Ustady Muhteremiň-de şuň hakynda aýdan gürrüňi bar. Şu bir bölek gürrüň gulak asyň ta inşallah taala şu Hanefi mezhep diýip iddia edilýän zadyň hakynda we şondan men öz aýtjak gürrüňim hakynda sizlerden we Ustady Muhteremiň şägirtlerinden we şu Ustady Muhteremiň aýtýan keplerini ki özünden başgalara ola Wehhabi Gabi, Wehhabi Hafi, Wehhabi Jedi diýip at dakypdyr, şolardan men jogap isleýän. Ahun aga şo bir bölek gürrüňi ki Ustady Muhterem çyndan Hanefi mezhebe agram berýär şony bir goýup ber bize. We siz Hanefi mezhep dämi? Mezhep diýen zat ýokdur. Mezhep bidgat. Bir zat aýtsaň Kurandan delil barmy? Hany Kurandan delil? Şuny biliň, Ähli sünne wel jemagaň ýanynda delil dört. Kuran bir delil, hadys bir delil, kyýasy müştehit bir delil, ijmagy ummat bir delil. Şuňa edille-i erbaga diýerler. Her kim şu edille-i erbaga ygtykady ýok, biliň ol adamlar gümradyr, mezhepden çykan, ýoldan çykandyr olar. Hany biziň öňki ahullymyz aýtmadyda bu zatlary? Öňki ýol näde bi? Bize Hanefi mezhep bolar, Mäturidit ygtykat bolar diýip-de şolary kowsaňyz bolmaýamy ilatyňyzdan? Ussady muhteremiň şu bölek gürrüňinde aýdan gürrüňlerini eşitdiňiz. Welhamdulillah ussadyň şu aýtýan zatlarynyň ýüzden 90 sekizsine Biz hem şu muratda kabul, ke, Elhamdülillah biz hem mezhep gerek diýip duran, we elhamdülillah biz hem mezhep bidgat diýip ýörenler bilen bizde hiç bir hemsoýymyz, ýeksoýymyz olar bilen oňşugymyz ýok. We biz hem wagtyky bir zatdan delil aýtma bolsa Kurandan, hadysdan, ejmadan, kyýasdan aýtmaly diýip aýtýas. We şo tagsyryň aýtyşy ýalak barahym, biz-de barahym şu zatlara kaýyl, elbetde tagsyryň ýaňky aýdan gürrüňlerine Iki gürrüň bize jaýyz sual, o-da şiki Kurandan, hadysdan, ejmadan, kyýasdan biz Hanefi mezhebi bara hem özümiz bilip, ondan biz istidlaly şahsy etmeýäs. Belki Hanefi mezhebiň fukahalaryna görä, mujtehitlerine görä biz Kurany, hadysy, ejmagy düşünmeli. Özümizden bir zady ejma beýan edip başarmaýas we özümizden Kurandan, hadysdan istidlaly şahsy edip bara hem biz höküm berip başarmaýas. Ikilenjiden-de, Ustad Muhterem ýaňky aýtýan aňy gürrüňi, ki öňki ahunlarymyz aýtmadymy, öňki ahunlarymyz aýtmady-da bu zatlary diýip aýtýar ahym. Hä musulman dogan, biz elhamdülillah Hanefi mezhep, Hanefi mezhep bize bolar, tagsyr bizde şu zatlar bolar diýip aýtýar. Emma öňki ahunlarymyz aýtmapdyr diýip aýtýarsyň hä. Şuň üstünde gürrüň Ustad Muhterem, öňki ahunlarymyz aýdygly, emma gynansak-da habary saňa we seniň şägirtleňe we seni kabul etýän adamlara şu arada Hanefi mezhepden delil bar, Öňki ahullardan delil bar, gynansak-da şo habar size ýetigsiz musulman dogan. Inälekem, ussady muhterem, men şu zat sizden sorajak zadymyz bar. Eger siz çyn Hanefi mezhep bolýan bolsaňyz, we ikilenjiden ol ussatlar ki ussady muhterem aýdan kepini kabul edip, bizleri Hanefi mezhepden başga bir mezhep bilen girip bilen ýalyk edip gözleýärler we jamanyf etýärler, şu kysmatda musulman doganlarym Biz sizden soragymyz bar, Ustad muhterem, Hajy Abdyrahman ahun Tegin ahun tagsyr tana, seň özüňden we seniň şägirtleriňden we seni kabul edip beren ulamalardan we her kimden bolsun, ki seniň syrygynyňa barahym. Çyn Henefi mezhepmika diýip durlar. Biz sizden etjek soragymyz bar, biz sizden haýyşymyz şi, ki şu zatlaryň hakynda bize musulman dogan jogap beriň. Ine Eger bagan ýa niwede aýtýan kefimiz Henefi mezhebe ters bolsa, men şu aýtýan gürrüňlerimden toba etjek. Öňki gürrüňlerde aýtdym. Ýamaşlardan şubar men CD urup, fezaý mejazyda, fezaý hakykyda ýaýradypdy barahym, hä, palan meseläň hakynda men ýalňyşýamyşdygym diýip barahym, ne tenha men, belki ussatlarymyzyň imzasy bilen gabat barahym, şoňa biz barahym barmak basyp, uly il türkmen sähra musulman dogan, biz şuny ýaýratmaklyga taýýar inşallah. Inälekim ussady muhterem, seniki bize Henefi mezhep bolar, öňki ahunlarymyz muny aýtmapdyr diýip aýtýarsyň, men öňki ahunlardan saňa delil bereýin we Henefi mezhepden delil bereýin, sen şu meň aýtýan kepimiň ýalňyşlygyny inşallah gelip bir neşesti ilmide senden we seniň şägirtleriňden sabyt etmek isleýän. Gürrüň nämäň üstünde? Gürrüň şuň üstünde musulman dogan-da, biziň mantygy türkmen sähramyzda jynaza okylandan soňra iki däne doga bar. Bir bar Jynadan salam ber akanam elin galdyryp doga etýärler. Ikilenjiden o-da ýaňky Kuran okaýarlar, Kurandan soňra elin galdyryp doga etýärler. O-da gabat açyklaýyn. Barha bize piş geldi şu wagt çenli. Jynaza namaz okaýylýar, dört tekbir aýdakanam, onsoň salam berilýär. Salamdan soň el galdyryp doga etýärler. Bir gürrüň, oňam şeýle ýaýrap oturýarlar, biri tebärek okaýar, ýa haýsy bir okaýan zadyny okaýar. Ony okyp-da, soňram ýamaşjadan ýene ämin diýip-de el galdyrýarlar. Biz otam barahym ol kenarrak sowulýas. Kenarrak çekilip oturýas. Otam ola el galdyranda biz el galdyramzak. Kuran okyp-da doga etýärler, muňa-da el galdyranda biz el galdyramzak. Otam şo tada biz çep-çep gözleýän adamlar kän. Owal fakat barahym birçe tarap Kuran okyrdylar. Täzelikde nagadar ýerlerde iki tarap Kuran okyp barahym doga etýärler. Indi musulman dogan ştada wede men size Henefi mezhepden men size ştada delil edip berin. Ustady möhterem saňa we seniň şägirtleriňe we seniň kabul etýän ulamalaňa. We biz sizden haýyşymyz şi, sen ýeke aýtýarsyň hany öňki ahunlarymyz aýtmady-da bu zatlary. Ustady möhterem öňki ahunlarymyz diýýäniň sen şu 20, 30, 40 ýyl mundan owal Türkmenistanda gezip ýörenlermi? Ki bulara hiç haýsy Henefi mezhepde kitap düzen zatlary ýok. Biziň öňki ahunlarymyz Ymam Azam, onuň şägirtleri arka-arka şu 1400 ýylyň içinde Henefi mezhep diýip gelin barahym kitaplaryň bary muellifleri bolup biziň kitap hüjrelerimizde ders berilýär, ýa şoň şuruhat okylýar. Biziň öňki ahunlarymyz tagsyry şola. Bir seniň muasyrdäki ahunlaň haýsy biri awala bilmäpdir, bilse-de sen ýalak adamlaň barahym mugytyndan çekirip gorkup aýtmapdyr, ýa aýtsa-da habary jama ýetmäpdir. Ola maňa saňa öňki ahun bolup düşüp başarmaýar musulman dogan. Inälikam wede Henefi mezhebiň kitabyndan men adres bereýin. Siz bardaň okyň şuny. Inälikim Mollali Kaýry rahmetullahi aleý Kitabul Jenazyn bardaň gözläň. Serahatyn aýdypdyr. We sarraha ahlul ilm. Ähli ilim şuňa tesrih edýär, edigdi. Aýdan, bimen'i dua ba'de salatil jenaza. Ýagny namaz okaýan, jynaza namazyndan soňram ýamaşany doga etmekligiň hakynda ähli elm şuň hakynda syrahatyn tesrih edildi. Molla Kaý rahmetullahi näme diýipdir? Ve la yed'u lil meyyiti ba'del jenaze. Jynaza okulandan soňra meýite näme diýipdir? Doga etmeli däl diýipdir. O näme diýip? Çünki şu jynaza namazy artdyrmaklyga meňzeş bolýar diýipdir. Jynaza namazyny okyp dursuň, salam berip dursuň. Ondan soňram marahym ýamaşjadan doga etmeklik Henefi mezhebiň inälikim Molleli Kaýry rahmetullahi aleý çyn Henefi mezhebiň ulamalaryndan biri şu şu nämedigini red edigli musulman dogan. Behr Raýykda-da geligli Kitabul Jenaýzynda la ýed'u ba'det teslim diýe. Ýagny jynaza namaza durup duruň salam berenden soňra salam berenden soňra ýamaşjadan doga etmeli däl diýipdir. We şoňa meňzeş ýene-de Ýene-de adres bereýin men. Bu tada Mejmuatul Fetawa diýýär. Biziň Henefi mezhebiň ulakam marahym bir bir Mejmuatul Fetawa fetwa kitabymyz bar. Tagryban marahym 26-27 jilt. Şonda da diýipdir syratyn ke la yed'u la yaqumu bid-dua ba'da salatil jenaza diýipdir. Jynaza namazyndan soňram ýamaşjadan marahym dua etmeklige Allah etmer diýipdir. We Fetawa Gazi Handa da şu sorum gelgili ki iza faraga minas salati la yaqumu da'iyan lehu. Namaz jynazadan faryg bolandan soňra ýamaşadan marahym durup-da doga etmeklik musulman dogan şi Henefi mezhebiň kitaplarynda şu zatlar gelýär. Hop, indi gürrüň aňsatlandy-da şeýle dämi? Bize Henefi mezhepden delilimiz şi, muhterem musulman doganlarymyz. We biz jamaatdan saýlanyp, kenara çekilip barahym özümiz äňgeçnama bolagly. Bize gözümiz bilen görüp durus, şu zatlar Henefi mezhepde ýok bolanlygy derekli, bize şuny etmejek bolup başlagy. Ine men Henefi mezhepden size delil berdim. Ussady muhterem Hajy Abdurrahman ahun Tegin ahun tagsyr tana, seniň we seniň şägirtleriňden we seni kabul edip beren ulamalardan men tagazam şi, biz hakyň yzynda, bize gören zadymyz şi. We siz ýalyklara kökezemizde-de muny aý hawa bar özä diýip-de barahym amal etmeklik nagadarlara gyn bolugly. We bize şuňa amal etjek bolup başymyza gaý. Sizden bir haýyşymyz şi, getiriň bize Henefi mezhepden şuň hakynda delil getiriň. Lälekem wagan ýöne Allah kuwwat bersin şu türkmen ile. Ýani ahullary bir forum nagadar ýerde kepläpdir, garaşlydyr şolara görä düşünýärler. Iki kepleseň näme aýyp bar? Aý doga etmede näme aýyp bar? Kuran okumada näme aýyp bar? Baba aýyby şu şuň şu kitapda ýok şu. Henefi mezhebiň ulamalarynyň fykhyna görä ters şu. Ýaňy aýtmadyňyzmy näme? Öňki ahullarymyz han aýtmady men tagsyr. Öňki ahullar şuny aýdygly sen görmäpdirsiň. Seň öňki ahullaň diýýän türkmen sährada gezip ýören ahullar däl. Türkmen sähradaky gezip ýören ahullaň hiç bir gaýsy. Henefi mezhebiň hüjrelerinde okylýan hüjrelerinde şu türkmen sähraň özünde hiç bir gaýsy şulaň barahym ol okylýan kitaplaryň hiç gaýsy düzüksiz. O kitaplar gadymdan geligli. O kitaplar Pakistandan geligli, Hindustandan geligli. O kitap barahym Suriýeden geligli. Äsli bunýady biziň kitaplarymyzyň hemmesi töwerekden geligli. Ki sen olara ejnebi diýmekligiň oň hakynda men jüdägäne bir gürrüň bererin musulman dogan. Şo taýdan öňki ahullar aýtmapdyrmy? Öňki ahullar şuny aýdygly. Emma musulman dogan sen şondan habaryň ýok. Bamy? Hä biz ýalňyşýasmy? Getir kökez aga biz şuň hakynda toba etmeklige taýýar. Musulman dogan wede iki gepleseň näme aýby bar? Aýby şu wede biz her bir ybadat iki etýäs. Her bir sogap iki diýip bar bir zat sogap diýip etýäs. Şol eger kitaba görä bolmasa, şerigata görä bolmasa, we has ýaňy tagsyr edýär Henefi mezhep bize bolar. Henefi mezhep bizde bize bolar diýýär. Seň edip duran zadyň Henefi mezhepde ýok. Wagt diýip biziň edip duran zadymyz sogap diýip Henefi mezhepde bolmasa siz musulman dogan biziň ölimizde-de şundan peýda ýok, dirimizde-de şundan peýda ýok. Belki biziň dirimize şundan günäkärçilik bar. O näme diýip? Şu kitaba görä diýýär. Çünki mezhebe görä diýýär musulman dogan. Ondan şu taýdan görä ýene bir delil bereýin, delil bermek bolsa. Biziň öz türkmen saran külen sürüniň alşy bolar, kitap bilen işi ýok. Iki keplese näme aýyp bar? Kuran bir delil, hadys bir delil, ejma bir delil, kyýas bir delil. Muňa gürrüň ýok delilligine. Emma aýa ustady muhterem, seniň istinbatyňa görä Kurandan, hadysdan biz düşünme boldukmy? Ýa geçen marahym fukahalaň we mujtehitleň marahym aýdan kemine görä düşünme boldukmy? Şunyňyz barahym gaty bir ýalňyş. Halakem El-Muhitul Burhani Imam Burhaneddin rahmetullahi aleyhiň bar kitabynda Kitabul Jenazede gelýär. Ve la yakumur rejulu bid-dua ba'de salatil jenaza. Janaza namazyndan soňra doga etmeklik ýok diýipdir. Li'ennehu kad daa merre. Ýaň janaza namazynyň özi ýaň doga etdi diýýär. Şu janaza namazynyň özi doga. Allahumma gfir li hayyina we meýitina we şahidina doga etýärdiň-a. Şoň özi doga. Li'enne ekser salatil jenaza ad-dua. Janaza namazynyň köpüsi näme? Köpüsi doga diýýär. Sen hem gyýypda muň üstüne ezafa bir doga artdyrmaklygyň musulman dogan seň şuny marahym ulakan bir jaý sual. Onam şu suratynda aýtjak bolýan wede biz ýani wagan ustad muhterem bizde gürrüň ýok bize ýaş başymyz bar. Bize mantygyda da okydyk töwerekde de okyp geldik. Töwerekde okyp gelenimizden soňra mantygyda nagadar zatlary siz ýaly ustad muhteremleň bar alyp barýan sürgüni Henefi mezhebe bize ters gördük. We men şahsen seň ýanyňa bardym. We şahsen sen ýaly ulakan tagsyrylaň başy men ýanlaryna bardym. We şolar bilen oturyp bir gürrüň etdik. Emma gürrüň edilip gaýdandan soňra biziň yzymyzdan welwele turzuňyz, bular beýle, bular şeýle diýip, bize Henefi mezhep bilen sizden gürrüň etdik. We men seniň tagsyryň ýanyna özüm şahsen bir sagat ýarym diňe bir Hudaýa sygynmalymy ýa öwülýalar, pygamberleri çagyrmalymy diýip tagsyr mezhebine bäs edip gaýtdym dustana. We siz şo taýda maňa jogap berip bilmediňiz. We şo suratynda barahym siz yzymyzdan tozan turzuňyz. Üç näsag wehhabi gelipdir, bize düşündirjek bolupdyr diýip, ony biz soram çäremi tökedip baran şu zatlary aýtman durduk. Ýogsam biz awaldan baran hem şuny gawulyk bilen hal etjek bolduk. Musulman dogan indi, umumy musulman dogana men ýüzlenýän. Her bir zat, her bir gawzat din däl. Her bir yani doga näme aýby bar? Kuran okamak näme aýby bar? Her bir gawzada din diýilmeýär. Kuran okamak gawzat, emma her ýerde Kuran okamak din däl. Doga etmek gowy zat, emma her bir ýerde doga etmek din däl. Zikr etmek gowy zat, emma her bir ýerde zikr etmek din däl, diýanet däl, sogap däl musulman dogan. Her bir gowy zat din däl. Belki her näme dinde bolsa, şoňa gowy diýerler. Mysal bir eger maslahat bolsa mundan beýläk bar hem fetwa bereli, teşehhud-a gowy zat. Ettehiýatu meger gowy zat dälmi? Içinde ygrar we eşhedü en la ilahe illallah eşhedü Muhammeden Resulullah bar. Esselamu aleyna we ala ibadillah salihin bar. Esselamu aleyke diýip Pygamber Hudaý salawat salam ibermeklik bar. Şuň hemmesi bar-da, mundan beýläk maslahat bolsa, Ýaňky iki rekat bar ahim namazda teşehhüd-ä gowy zat, ettehiýat-a gowy zat, iki tarap bar ettehiýat okyma bolsa namazda näjir zat şu? Öz-özümizden özüme teşehhüd-ä gowy zat, ettehiýat-a gowy zat diýip fetwa bermek bolarmy? Ýa eger maslahat bolsa mundan beýläk bar ahim bi alhamy mundan beýläk namazy iki tarap okaýaýlyň. Eger maslahat bilýän bolsaň onda alham gowy zat, alham ýa gowy zat bar. Ummul kitap diýip bar oňa özüne 17 däne at dakypdyrlar. Aý şuny bir adam kabul edermi? Hemme kişi aýtýan dogry däl. Näme dogry däl? Alham gowy zat ki. Ýa öýle namaz mundan beýläk gataňrajyk okaýaýly. Ol agşam okyşymyz ýalak. Ikindi bilen bilen gataňrajyk okaýaýly. Adamda eşder Kuranyň käräk sogaby bar ki. Şuny şeýdip baran gataňrak okaýsaň, hemme adamlar höýt nätýäňde nätýäň bolmarlarmy? Ýa bir rukuň ýerine Hudaý ruku etýärse, iki tarap ruku etsek näce bolar? Aýa bolarmy şi? Ýa iki sejdäň ýerine baran üç tarap sejde etsek aýa şi bolarmy? Ýa inäle kem ýaňky sadaja mysal, gurbanlykda Dokuzy güni, ony güni, on biri güni, on ikisi güni, on üçlenji günüň we ikindisini çenli La Allahu ekber, Allahu ekber, la ilaha illallah wallahu ekber, Allahu ekber we lillahil hamd diýip bar tekbir teşrik etýär. Aý ýaşyny başga günlerde aýdyp bolýarmy? Sen şol bäşinji günüň agşamyna barsaň, höýtde höýt, höýtde höýt näme boldy? O näme sen aýtmaly däl ki, näme men näme aýtdym meger? Men zikr etdim da. Aý şulary şeý diýip bolar musulman dogan. Hemme kişi ýok dogry däl diýýär. Näme dogry däl? Çünki pygamberiň tertibinden çykdyň. Näme dogry däl? Çünki kitaba görä däl. Näme dogry däl? Çünki Hanefi mezhebe görä däl. Näme dogry däl? Öten geçen ahunlarymyz aýtmapdyr da şuny. Aýtmadyk bolsa näce bolýar? Jynaza namazyndan soňra doga artdyrýaňyz, bu näce dogry bolaýar? Jynaza namazynda oturyp Kuran okaýarsyňyz. O ämin diýýärsiňiz. Onda näme bu dogry bolýar? Näme otada alham iki tarap okymyzda dogry bolmady? Ettehiýatyny iki tarap okymyzda dogry bolmady. Iki tarap ruku edemizde dogry bolmady. Üç tarap sejde edemizde o dogry bolmady. Oşda näme dogry däl? Çünki kitapda ýok diýýärsiň-de sen. Kitapda ýok musulman dogan. Şu siziň jynaza namazlary üýşüp doga etýärsiňiz. Şunyň kitapda ýok, belki kitapda etmeli däl diýip gelgili. We jynaza namazynda oturyp Kuran okaýarsyňyz. Oňa ämin diýip sogabyny bagyşlaýarsyňyz. Baba, ölä sogap Kuran bagyşlamaklygyň irady ýok. Ýöne her zadyň öz bir jaýy bar. Zikr etmekligiň öz bir jaýy bar, namaz okamaklygyň öz bir jaýy bar. Her zadyň öz bir tertibi bar. Şu wagt namaz nefil namaz daga, nefil namaz meger şerigatda ýokmy? Gel adamlar nefil namaz jamaat okaýaýly. Aýa şu dogrymy? Dogry däl. Näme dogry däl? Çünki pygamber nefil namazy suratynda geliň jamaat okaýlyň diýip barha adamlary dessur berip barha adamlary üýşürip pygamber Hudaý nefil namaz jamaat bilen okymapdyr musulman dogan. O men şu gürrüňi näce size düşündireýin ahym. Babajan her bir gawzat dinde, her näme dinde bolsa şo gawy. Şu gürrüňi sen düşünseň, senem ýeňsäň gaşyda hä, şu dinde barmyş seň şu gawzat diýýäniň, zikr ki, dogry ki, telawat ki, gawy ki, isal sawap ki, gawy ki. Ha, Kuran okamak ki gawy ki baba, bu zatlaryň gawulygyna kimiň gürrüňi bar? Ýöne sen aýt, şyny aýa Pygamber sallam şeý diýipdirmi? Ketap Hanefi mezhep bize bolar diýen şeý diýipdirmi? Öňki ahunlarymyz aýtmady-da muny diýip, öten öçerlerimiziň kitaplarynda şu barmy ýa ýok musulman dogan? Şuny gözlemek bolar. Ýene bir delil berin. Allama Kasani rahmetullahi aleyh. Bedaýa Senaada Üçlenji jilt, 295-nji baryň sefesinde. Şu taýda diýýär we de, şu Wehhabi diýen kitaby däl, şu musulman dogan öňki ahunlarymyz aýtmapdyr. Baba öňki ahunlarymyz 700 ýyldan mundan owal ýaňky aýdygyşyn. We leýse fi zahiril mezheb. Hanefi mezhebiň zahyrynda ýok zat. Ba'de tekbireti rabi'a näme ýok? Dördünji tekbir ekende masalat jynaza tekbir dört tarap tekbir edip salam berilýär ahim. Şonda dua ýok siwa salam, salamdan başga. Salam berdiň, ondan başga baraka hiç bir dua ýok diýipdir. Kim aýdypdyr? Wehhabiler aýdypdyrmy? Ýok. Hanefi mezhebiň ulamalary aýdypdyrlar. Öňki ahunlarymyz aýtmapdyr. Baba, ine öňki ahunlarymyz aýdygly. Emma musulman dogan, ustady muhterem Hajy Abdurrahman ahun tegin ahun tagsyr tany. Sen şundan barahym habaryň ýok. We şoňa meňzeş bara habarsyz adamlar-da barahym saňa habarlymyka diýip seň aýtýan fetwaňa gulak asygly. We şu mantagada bar ahim şeý, hylafy sünnet, şerigatda am suratyny edilip, oňam şoňa garam biz ämin-de ämin diýip, kabul bolsun diýip aýtýas. Nirde kabul bolmaşy? Ýa özüň aýtmadyňmy näme? Hanefi mezhepde bolar diýip. Aý Hanefi mezhepde barmy? Hop indi ustad muhterem men öwürläp kefimi aýdaýyn we gürrüňimi tökedeýin. Bize Hanefi mezhepden delilimiz. Siz eger deliliňiz bar bolsa, Inälekem, bu taýdan owal aýtdym-a, fezaý mejazyda forum ýamaşadan kagyz ýaýradyp, metin ýaýradyp, sowty ýaýradyp, mundan türkmen sara muşkil hal bolmaýar. Ussady muhterem, seniň başda aýdan gürrüňleň sadaja bize munafyk diýipdirsiň sen. Sen bize bidin diýip duň, dini pula satan biz edipdirsiň, mezhebi pula satan biz edipdirsiň, ejnebileriň hammaly biz edipdirsiň, mozdur biz edipdirsiň, Türkmen sähraň mara bäş öl türkmeniň mara hem töwrenden ejnebini salan biz edipdirsiň. Türkmen sähraň mezhebini elden aljak bolup hem biz edipdirsiň. Baba, biz seň aýtýan adamyň dä. Seň aýtýan adamda men sagda ýok dä, owal gürrüň aýtdym. Biz Hanefi mezhep. Mantygy Horasanda, Belujystanda, Pakistanda umumy suratynda gelip okyp gelenler biz Hanefi mezhep, biz mezhebe tabyg tagsyr. Sen şu aýtýan zatlaryňy gel inşallah biziň aýan gören zadymyz. Siz geliň inşallah bize Hanefi mezhepden şu zatlary delil kökediň. Neden aşyň zadyň hakynda? Haýsy bir mesele ihlafyň hakynda? Fezaý mezadide sulh etmäň. Siz deliliňiz bardan siz näme çekilýärsiňiz? Geliň, oturyşyň we Hanefi mezhepden marahym sen şu aýtýan kefiň marahym dogrulygyny sabyt ediň. Biz toba etmäne taýýar. Biz toba etmesekde otursak, biz seň aýtýan kefiňi kabul etmesekde uly bütin Türkmensähra tagsyr, samsyk däl, nadan däl, düşümsiz däl, nafähm däl, millet iki ahun oturyp gürrüň edende hewre gabaňlaýar, hak bu kim bilenligini, Kim delil getirip bilmeýänligini we kimiň manasy häzir mezhepde manasy delili ýokdur musulman dogan. Siz inşallah gelersiňiz we şu suratynda bar hem oturşarsyňyz biz bilen. Türkmen ile düşündirip bolan bir zady. Türkmen dürtmeseň düýmer diýe. Men aýtdym baba, dürteňde de düýen akşy diýdim. Dost dogrusu aýtýarsyň-da, ezbetki gyşyk zatlary nagadar ýerde kellelerine guýupdyrlar. Düşünenak musulman doganlar. Her bir gawdada diýmika diýe. Ymam Azam rahmetullahi aleyh özi şoň hakynda Ymam Azam rahmetullahi aleyh diş görüpdir. Näme diş görüpdir? Pygamber Hudaý aleyhisselam dişini görüpdir. Näme diş görüpdir? Ymam Azam rahmetullahi aleyh mezhebindeki biziň mezhebimiz bolsun, aga sen 3 rekat namaz bolsun, 4 rekat namaz bolsun, ettehiýaty okaýandan soňra turmaly. Yzyndan salawat goşsaň, Allahumma salli ala Muhammed we ala Muhammed diýip, Pygamberimize salawat goşup turmaly ýerde turmasaň, Ymam Azam rahmetullahi aleyh bizi jerime edipdir. Näme jerime? Ahyrda sejde sehw etmeli diýipdir. Ettehiýatyny okyp, bir tarapyňa salam berip, ýa bolmasa iki däne sejde edip, ýa bolmasa ettehiýaty Allahumma salli Allahumma barik ila ahyry okymaly. Jerime edipdirler bizi. Pygamber Huda aleyhissalamy Ymam Azam rahmetullahi diýişini görüpdir. Pygamber aleyhissalam ondan sorapdyr, Ýa Ymam, sen näme diýip namazda maňa salawat iberýäni jerime etdiň? Sen näme diýip oňa sejde sehw etmeli diýip aýtdyň? Maňa salawat iberdi. Näme sen şoňa şeý diýip aýtdyň diýip aýdanda, Ymam Azam rahmetullahi näme diýipdir? Ýa Resulallah, o seň sünnetiňe ters gitýär diýipdir. Pygamber Hudaý sallallahu aleyhi ýyljardy diýýär. Şu aýtýan kebi dogry. Her bir ýerde salawat bermek sogap dä. Her bir ýerde Kuran okamak sogap dä. Her bir ýerde zikr etmek sogap dä. Tertip bar musulman dogan diýanatda. Her bir gawzat dinde, her näme dinde bolsa musulman dogan şu gawy, şony düşünmeli musulman dogan. Tetonda wede, wagty Hanefi mezhebiň kitaplarynda, ýa men okyp berdim-de. Hanefi mezhebiň kitaplarynda şu bir tarap jynaza namazyndan soň okyp doga etmeklige ejaza ýok bolsa, oturyp-da Kuran okymaklyga ki ol awal bir okylýardy, ony iki etdile, oňa nirden delil bolmaly? Osam ştada bar, delil okyman durarlar özlerinden. Ussady muhterem Hajy Abdurrahman ahun Tegin ahun tagsyr tana, seniň alyp barýan tertibiň musulman dogan dogruça wehhabiliň ýoly. Sen şu wehhabi diýerleň Kurandan hadysdan istidlal şahsyýeti ýaly-da. Bize şolardan içimiz ýanygly. Bize şolar şu mantykda oda goýguly. Sen-de wehhabi diýip biziň marahym depesine baran töňkeligli. Sen wehhabi diýen adamlaň bilen biz-de mübaraze edip gezip biýäs. Biz şolar bilen näme oňuşyp bilmeýäs. Biz näme diýip mesele hijapda, jelbapda, keramaty owliýada, zenana salam bermeli bermesizlikde, We şoňa meňzeş mesele Haýatun Nebide, mesele bisikat tarawihde, şuňa meňzeş zatlarda biz näme diýip şu gaýry mukallesler bilen oňuşybilmäni men okydyp beren mana hüjrämden üç ýyldan soňra men gaýtdym. Näme şol bilen oňuşyp bolmaýar? Oňuşyp bolmaýanlygyň illetçi Hanefi mezhebe duranak Kurandan, hadisden zol delil getirýär öz ýanyndan. Men baba Hanefi mezhep şeý diýipdir, o Kurandan öz delil getirýär. Hadisden öz delil getirýär. Tagsyr, seň şu edip duran işiň bar-a, Kurandan, hadysdan aýdyp, özüň istidlaly şahsy etmekligiň, ussady muhterem, men seň ýüzüňe aýdaýyn, jan tagsyr, seň şu edip duran işiň bar, doly wehhäbileň işi. Sen sen oňa muňa wehhäbi hafi dakypdyrsyň, wehhäbi gabi dakypdyrsyň, wehhäbi jeli dakypdyrsyň. Sen eke şolara at dakyp dursuň, sen şu edip duran işiň ady dogry şolaň işi. Öten agşamda men seň bir kelibiňe gulak asdym. Hudaýdan gaýryny çagyrmaklygyň hakynda sen hadysdan delil getirýärsiň. Meger sen Hanefi mezhep dämi? Hanefi mezhep bolsaň nä Hanefi mezhepden delil getirmeýärsiň? Hanefi mezhepde biziň delilimiz bar ki bir Hudaýa sygynmaly. Hä tewessül etseň nahaýatdan ýa-alla öwliýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna biziň dogamyzy kabul et diýip. Biz şu hormata gelinçä tewessüle biziň gürrüňimiz ýok, muşkilimiz ýok. O nädip? Hanefi mezhepde bar. Emma şundan goýaňda delil bolmadygy derekli, sen ussady muhterem şol aýat, hadys, aýat, hadys. Ussady muhterem, sen mujtehitde, sen mujtehidi mutlakda, sen mujtehidi mukaýýetde-de, sen mujtehidi fil mezhepde-de. Sen-de ussady muhterem biz ýaly bir ahunyň biri, ki sen ýaşulurak bolup biz ýaş ahun, sen ussady muhterem Buharyny okyýsyz, Seýi Buharyny, men älimde okydym şony. Sen Seýi Muslimi okyýsyz, sen Seýi Sunen Tirmizini okyýsyz, sen Sunen Ibni Majany okyýsyz, sen man Sunen Ebu Dawudy okyýsyz. Sen Musned Imam Azam okyýsyz, sen Muatta Imam Maliki okyýsyz. Ha, sen Sunen Tirmizini okuýaň, men bilýän siz okuýaňyz şu zatlary. O, emma elhamdülillah biz şuny, biz şu şu waka gidip giden ulamalar we şo taýdan ylm alyp gelen ulamalar şu mantykda awuşyp gidip okyp geldik biz we şu taýda okydyp beren ulamalar bar şony. Om ustady muhterem, biz şolary okuýa okuýa Kuran we hadysdan yslam şahsyýet emdak. Siz näce gelýärsiňiz yslam şahsyýet diýýärsiňiz? Iki wehhabi, sen şu alyp barýan tertibiň ady, dogruja wehhabiliň ýol gyndan sakda. Oňam näme diýer bilýäň? Onça ýormana durarlar. Ýok, Kuran okyma diýmäpdir ki, nehi gelmäpdirmi ki? Siz inşallah, ussady muhterem, sen özüň şägirtleň bilen her kim iberýän bolsaň iber. Gaýrat etden geliň, bir neşesti elmiye geliň, oturyp şu forum filmler dary bolsun, munazara edeýli, şu taýda nehi gelipdirmi, gelmäpdirmi, men size delil okyp bereýin. Henefi mezhepden men size delil okyp bereýin. Siziň şu etýän işiň dogry däldigini. Men başga bir mezhepden aýtjak bolup duramak size. Munazarada tawafyk ýetseg-ä, hop, ýetdik-dä. Ýetmesek-de, Tagsyr jan, merdim düşünýär gürrüňi. Munda bolup biz munazara etdik. Adamda höwel gawy aňlaýar. Hak näme, nahak näme? Şu Kümüşdepäniň özüm bir wagt şu ýaňky muhterem musulman Seýfi doganlygymyz bir äjibe-garyp suratdan şadaşlar bar ahym peşewt edip durdy. Bize zatdan habarymyz ýok, soňra Kümüşdepeçiler aýtdylar. Munazara etdik şolar bilen. Oçun munazaraň sidisi paýlandy. Içinde gyk-çyk-da bolupdy. Hiç bir gaýsymyz-da bir-birimiziň kemini kabul edip durmadyk. Emma millet tagsyr, düşümsizdi, aňlaýarlar şuny. Millet nafehimdi, aňlaýarlar şuny. Millet nadandy, aňlaýarlar şuny. Inşallah siz-de geliň. Bize ineme göde, ineme delilimiz bar. Henefi mezhepde bizim delilimiz bar. Bize Henefi mezhepligimizi sabit etdik. Abi Henefi mezhep. Siz Henefi mezhepmiňiz? Getiriň delilini kökezin bize. Aňa şu meselede biziň mezhepden delilimiz şu. Sen näme diýýäň? Siz kabul etmeýäňiz diýme. Biz kabul etmek etmän galyň. Millet bir gawy üçin şu zatlar. Bilýäň biziň tenha iradymyz näme? Biziň iradymyz şu, sizden irad alýas. Biz adymyzdan, abraýymyzdan, mugyýetymyzdan, şahsyýetymyzdan, çebesa janymyzdan gork geçip, gorkmany Siz ýaly ulakan tagsyrylaryň alyp barýan tertibini biz gördük. Hemmesi däl, elhamdülillah, owal men gürrüňimde aýtýan, panja-panja elhamdülillah, hakykaty düşünýärler türkmen sähraly. Adamlary, ulamalary. Emma biz-de siziň şu alyp barýan tertibiňizi, henefi mezhebe tersligini görüp, biz-de şuňa jydabilmäni, öňçe hususy sataşyp, gürrüň hälidajak bolduk. Bu-da bolmady. Soram geldik hadise, Pygamber Hudaý sam aýdypdyr, Ida zaharal fiten, fitneler zahyr bolsa, dinden öwürýän zatlar. Fitne diýip şuňa diýerler. Wel bid'a, bidgatlar zahyr bolsa. Fitne diýende hak aýdyp yhtilaf döretmeklige nagadar fitne diýip berler. Eger hak aýtda yhtilaf döretmeklik bolanda şu fitne bolýan bolsa, onda pygamberlerden aňrybaş fitne gerek bolmaly däl. Şo şolar hak aýdypdyrlar, soram baragym yhtilaf döräpdir. Oňa fitne diýmeýärler. Pygamber sallam näme diýýär? Her wagt diýki fitneler zahyr bolsa, bidgatlar zahyr bolsa, Pygamber sallam ýaralaryna sebäp bolsa, näme etsin? Felýuzhirul alimu ilme. Alym, ol iki bilipdi, ylmyny aşkar etsin. Şu mesele hakynda alymy kül kim? Hemme çizra hemegan danan, hemegan henüz az mader ne zaýden. Hemme kişi bilýän adam ýok. Hemme hemme bagyşlaň, hemme zady bilýän alym ahun ýok. Biz öz bilýänjämizi bilýäs. Emma musulmanlaryň Pygamber sallam näme diýipdir? Fitneler zahyr bolup, bedgatlar zahyr bola-bola, Pygamberiň ýarlaryna sewle-sewle. Eger ştada bilip durup ylmyny aşkar etmeýän adam Allanyň lanaty, perişdeleriň lanaty, ynsyjynyň lanaty şol alyma bolsun. La ýakbalullahu lehu sarfa we la adla. Allah Taala şoň farzyny kabul etjek, neflini kabul etjek. Bize şu zatlar gorkuzypdy. Bize tehdit edildik dogrusu kepler kepläp durdy. Ol jime bilejäm minen nar geligini hadysda. Haky bilip durup soralanda haky aýtmaýan adamy Pygamberimiz tehdit edipdir, ertirki gün oň agzyna yrşme geýdirjekler, otdan bolan yrşme, o-da jähennemiň odundan, 70 baryp bu dünýäň odundan gyzgynrak otdan, şo bilen biz-ä tehdit bolduk dogrusy. Biz-ä tehdit bolanlygymyz derekli janymyzdan, abraýymyzdan, mugyýetymyzdan, şahsyýetymyzdan geçip barahym, siz ýaly ulakan ussatlaryň tagsyryna biz öňünde durmaly bolupdyrys. Näme edeýli? Bize çäre şundan başga galmady. Tagsyr, biz tehdit edildik. Biz gorkuzylypdyr. Hudaý Tagala biz haky bilip durup aýtmasak, Kuranda bize bar ahyn kemeselil himar, ahun molla bola bola saňa eşek diýipdir. Hudaý tebarek we taala Kuranda bar ahyn ylmyna amal etmeýän ulamalara kemeselil kelb siz it diýipdir. Biz şu zatlardan gorkýas. Ýogsam şuny ýaly gürrüň alypda aýdypda uly iliň arasynda bellem şaha bolup şu form bar ahyn bir At, abraý, bu şubar kep gürrüň dogry bize-de gerek gel. Biz gaty tehdit bolagly. Biziň olakan muşkilimiz näme bilýäň? Biziň muşkilimiz şu, biziň iradymyz şu bolagly. Biz sizden irad alýas. Indi ussady muhterem, şu taze sen şuňa-da bir at goýup ber bize. Sene özüň kabul etmeýän adamlara Henefi, ýaňky bagyşla, Wehhabi Gabi, Wehhabi Hafi, Wehhabi Jeli dakdyň. We sen özüň Henefi bile-bile, Henefi mezhebe ters nagadar zady aýdypdyň. Saňa näme at dakmaly bolsam üstad? Sen şuňa-da bir at goýup ber bize. Bize saňa näme diýjegimizi bilemzok. Ilki kep sen wehhabiler bilen tarap, ki biz-de şolar bilen tarap. Bu tarapdan öz etýän işiň dogry wehhabileň işi, Kuran sünnete görä öz ýanyndan özüň istilah şahsy edip bana fetwa berýärsiň. Bize şuňa baraka sen şu galyp berýän fetwalaňa bize näme at goýjagyny bilemzok dogrusy. Allah teberek we taala towfyk bersin. Öwkürünlerde-de şeýle. Dogrusy sorajak zatlarymyz bar. Biziň süňke ýetigili. Biz näme etjegimizi bilemzok. Tagsyryň başda aýdan gürrüňini eşitdiňiz-ä. Mozdur bize degili, dini satan bize degili, mezhebi satan bize degili, türkmeniň mezhebini eline aljak bolup ýören bize degili, ejnebiligiň üstünde man adam goýlan bize degili. Bu şoňa meňzeş şu aýtýan kepler eger biz bolsak biz iliň arasynda näporum gezmeli. Başyňy galdyryp gezmer ýaly etýärler. O çäremiz ýok, näme diýeli? Biziň hem-de ne jymga bar, ne jemaat bar, ne edafa adamlar bar, bize bar, ynanyp dur. Biz oba arasynda başymyzy galdyryp gezjek bolýas. Şuňa gezdirmejek bolýarlar, çäremizi tökedip, yzy her näme bolsa bolsun. Hawa. Yzy her näme barsa barsyn, çäremiz näme? Şonuň şu Diýanat ýeke-tak gelipdir, Türkmensähra gelipdir, şuňa owal jan berlipdir, gan berlipdir, abraý berlipdir, sahabalar, tabeýin, tebe-tabeýin, Ymam Azam rahmetullahi aleýh bola-bola hak derekde zyndanda ölüpdir şo Hudaýyň bendesi, rahmetullahi aleýh. Biz eger şoň mezhebinde bolýan bolsak, biz bu gün hak aýtmaklykda öz mugytymyzdan çekilsek, musulman dogan, muňa henefi mezhep diýilmeýär. Allah tebarek we hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.